Lewapda Goňşumar vilayatynda hem bolsa ýaly Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu aýyň aýagynda etmegine garaşylan saparynyň öňü sirasynda güýçli depkinde arasaçylyk işler geçirilýär. Azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Berdimuhammedowyň çärji etrafyndaky gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň açylış dawrasyna gatnaşmagyna garaşylýandygyny, şol sebäpli Tewitde eýýämden ýollary awatlamak, tütünleri we jaýlaryň diwarlaryna ak reňke boýamak, karantin zowluklaryny sökmek ýaly işleriň geçirilýändigini aýdýarlar. Bellesek yerli häkimetler elektrik stansiýasynyň töweregini mezuri arasalatmak, gijelerini köpçülükle enzirdibilleri ýakmak ýaly çäreleri geçen aýyň başyndan bäri alyp barýarlar. Mary Türkmenawat ýolunyň çärji etrafyndaky zawodyň golaýyndaky 10 kilometr bölegini söküp, oňa täzeden asfalt düşürýärler. Nämemiş prezidentiň täze düşülen ýoldan ýürümelimiz, ýogsa magistral ýolunyň häzir sökülen böleginiň ýagdaýy onsuz hem gowudy. Mundan başga prezidentiň dikussory üçin ýürüte meýdançy hem oňurulýar. Dikussorda geljek bolsa, onda ýollaryň täzeden oňurulmagynyň näme ähmiýeti bar? Onuň deregine şäheriň içindäki 14 ýyllaryň dowamında ideksiz çaksap giden ýollary täzeleseler bolmaýarlarmy diýip atlandyrylmasyzlygyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyz bilen söhbetdeşlikde nägileligini bildirdi. Sewite tapar edip gören habarçymyz täze asfalt düşülen ýoluň ugrundaky ysyklandyryş tütünleriniň hem täzelenip ak reňke boýalýandygyny gurrun berdi. Ol bu Tewitdäki öňünden adamlardan boşadylan karantin zowlugundaky harby çadyrlaryň hem sökülip aýrylýandygyny sözüne goşdy. Ähli taýýarlyk şol tanda baglary ekmek, täze asfalty düşürmek işlerine hem 15 awgustda çelini diýinip yerli häkimetleri tapşyrmak buýruldy. Munyň üçin Türkmenawadyň arasaçylyk işgärleriniň hem tas ählisini uzaklygyň zawodyň golaýynda işledýärler diýip mejburi arasaçylyk işlerine gatnaşdyrylýan Türkmenawadyň ýaşaýjylarynyň biri gurrun berdi. Berdimuhammedowyň Lewaby etjek saparynyň anyk senesini prezidentiň diwanyna Lewabyň vilayet we trap häkimliklerine tasdikladyp bolmady. Bu barada ýurduň resmi matbuatynda hem häzirlikçe maglumat berilmeýär. Bu aralykda habarçymyz çärji etrafyndaky Ýapon we Türk kompaniýalary tarapyndan gurulan kuwwady 432 megawata barabar bolan gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň syňyk tertibinde işledilýändigini, şeýle-de türkmen elektrikleriniň dispetcherini kudyny dolandyryp başlandyklaryny hem anyklamak başardy. Zawodyň hünärmenleri bilen hem söhbetdeş bolan habarçymyz elektrik stansiýasynyň içeriki talaplary kanagatlandyrmak üçin däldi, eýse goňşy Awganystany we Özbekistany togy eksport etmek üçin ulanyljakdygyny hem tasdiklatdy. Şol bir wagtda çärji etrawynyň ýaşaýjylary öz Tewitlerindäki transformatorlara 30 ýyldan hem aşy wagtyň bolandygyny, gerekli enjamlaryň ýoklugy sebäpli saklaýjylara derek adaty missiminiň ulanylýandygyny, şol sebäpli howanyň temperaturasy sähel ýokary galsa, olaryň tandan çykyp kä halatlarda ense muňnap hem elektrik togynyň bolmaýandygyny gurrun beripdiler. Türkmenistanda dowam eden gün gözeran kynçylyklarynyň çuňlaşmagy, gurok gelen ýylyň tomsundaky elektrik suw ýetmezçiligi bilen synçylaryň köpüsiniň pikirine görä türkmen hökümetiniň netijesi dolandyryş praktikasyndan el çekmezliginiň netijesi bolup durýar.